Aşgabatdan Moskva uçur biletlerinin näretme sowdasy gyzyşyp, biletlerin bahasy gymmatlaýar. Raýatlar biletlerin bahasynyň üstüne ýene şonça mukdarda para bermäge mejbur bolýarlar. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistan howa ýollarynyň kassalarynda we web saytlarynda bilet tapdyrmaýar. Häzir Aşgabatdan Moskwa uçur biletiniň resmi bahasy takminan $250 deň. Ýöne raýatlar bu bileti satın almak için onun üstüne yeni ağzından $250-300 para vermeli bolýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatda ýaşaýjy anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz şeýlelik bilen Türkmen howa ýollarynyň Moskwa uçur biletleriniň narhlarynyň Russiýanyň S7 kompaniýasynyň bu ugru boýunça biletleriniň bahasy bilen deňleşendigine aýdýar. Ekonom klas üçin bir bileti takminan $650 bahalanýar. Ýöne bu biletler hem köplenç tapdyrmaýar. Kompaniýanyň biznes klas biletleri $1000 golaýdan satylýar. Diýip ýerli ýaşaýjy bellidi. Aşgabatdan Moskwa uçuşlary häzirki wagtda diňe Türkmenistan we S7 aviakompaniýalary amala asyrýarlar. Habarçymyz Türkmen howa ýollarynyň uçur biletlerini ýokary bahadan hem satyn almagyň gaty kyndygyny, satywda tapdyrmaýandygyny belleýär. Onuň tasdiklamagyna görä, kassalarda bilet satyn almak mümkinçiligi ýok. Biletleri diňe tanys arkaly ýa-da para berip alyp bolýar. Biletleri online satın almagyň göz öňünde tutulandygyna garamazdan ondan iş ýüzünde peýdalanmak yeterli däl. Olar belli bir usul bilen satyga çykarylýar. Muny hemmeler bilýär. Diýip ýerli ýaşaýjy bellidi. Azatlyk 28-nji noýabrda Türkmenistan howa ýollarynyň resmi web saytyndan online bilet satyn almaga çalışdy. Ýöne saytda bu ugru boýunça 28-nji noýabr bilen 16-njy dekabr aralygynda gözlenen biletlere hormatly ýolagçy, siziň taýlan uçuş ugruňyz boýunça avia bilet tapylmady ýa-da yer ýok diýen netijeler görkezildi. Häzirki wagtda paýtagtyň bilet satylýan kassalarynda nowata durýan raýatlar birek bilen öz tejribelerini paýlaşýarlar. Olaryň käbiri Özbekistandan Moskwa uçmagyň has arzana düşýändigine aýdýar. Taksi ýa-da awtobus bilen Lewaba ýa-da Daşowza gidip, ol ýerden Bukhara ýa-da Ürgence baryp, bu ýerden hem Moskwa uçmak has arzan düşýär. Ýöne bu şeýle köp güýç talap edýär. Sebäbi ýolagçy 24 sagatdan gowrak käte 48 sagat ýolda bolmaly bolýar. Hiç kimi birinji sutkada Moskwa uçup biljekdigine kepil geçilmeýär. Diýip ýagdaýlardan habarly paýtagty ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk Türkmenistanlylaryň Özbekistanyň üstü bilen Russiýa, Hindistana, Türkiýa we beýleki ýurtlara gidip gelýändigi barada ençemezek maglumat berdi. Emma şu ýylyň awgustynda Özbekistana we bu goňşy ýurdun üstü bilen başga ýurtlara täýat edýän türkmen raýatlarynyň gury ýer terhidinden geçmekde kynçylyk çekýändigi barada hem habarlar gelip gowuşdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenistan aviakompaniýasyndan tetwir almagy tynançdy. Ýöne redaksiýa onuň resmi web saytynda görkezilen telefon belgisine ýygyderli jaň edip habarlaşyp bilmedi. Türkmenistanlylar Russiýa köplenç okumak, pul gazanmak we bejergi almak üçin gidýärler. Olaryň arasynda hemisil köçüp gidýänler hem bar. Azatlyk Türkmenistandan Russiýa gitmek üçin uçur biletleriniň uly kynçylyklary bilen tapdyrýandygy, raýatlaryň biletiniň döwlet bahasynyň üstüne para bermeli bolýandygy barada soňky 1 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ençemegedek maglumat berdi. Mari vilayetinde kanun goraýjy edaralaryň işgärleri ten satýan zinanlara garşy geçirilen reýtlerin gerimini güýçlendirdiler. Bu çäreler şondur ýygnamak mögsüminiň başlanmagy bilen baglanyşykly bolup, saklanan zinanlar şondur meýdanlaryna iýerilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28-nji noýabrda Sebitden maglumat berdi. Şunlarda polisiýa işgärleri ten satýan gelin gyzlary gözläp, olary izarlaýarlar. Soňra olara garşy reýtler geçirilip, zinanlar tutsak edilýär. Bu reýtlerin gerimi tutuş vilayetde güýçlendi.
diýip yerli polisiýa bölümleriniň birindäki çeşmämiz gurrun berdi. Polisiýa işgärleriniň bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, reýtleriň gerimini güýçlendirmek barada ýokardan ýörüýte görkezme gelip gowuşupdyr. Görkezmede ten satmak bilen meşgullanmakda saklanyp, polisiýa bölümlerine getirilen aýal gyzlaryň garşysyna administrativ düzgün bozandygy barada iş gozulmalydy aýdylýar diýip başga bir polisiýa işgäri bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä, munyň netijesinde bu zenanlar temmi çäresi hökmünde 10 günlük şuundur meýdanlaryna äkidilýär we ol ýerde şuundur ýygnamaga mejbur edilýärler. Yol başçylar muht el güýji gerek diýýärler. Diýip polisiýa işgäri aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada welaýatyň degişli häkimiýetlerinden şulsanda polisiýa müdürlüginden tesvir alyp bilmedi. Ýöne bu maglumat sebitde gant şuundurynyň hasylyny ýetkisiz ýygnap almak babatda degişli işleriň alınıp barylýandygy hakda welaýat häkiminiň beren hasabatyndan sanlyja gün soňa gabat geldi. Mari welaýatynyň häkimi Begenç Murat Orazow ýurduň sebitlerinde we oba hojalyk toplumynda alınıp barylýan işlere bagışlanyp 25 noýabrda geçirilen iş maslahatynda gant şuunduryny kabul ediş nokatlarynda bökdünçsiz kabul etmek we bu möwsümi öz wagtynda geçirmek boýunça degişli işleriň alınıp barylýandygy barada hem prezidente hasabat berdi. Ýöne sebit resmisi adatça bolşýaly bu işleriň jikme-jiklikleri barada açaçan maglumat bermedi. Türkmenistanda soňky 10 ýyllykda şuundur we yer alma ýaly oba hojalyk ekinleri hem döwlet tawşyrygyna girizildi. Ýurtda gant şuundury esasan Mari we Balkan welaýatlarynda ýetişdirilýär we onuň hasyly güz aýlarynyň ahirinde ýygnalyp alınýar. Bu ýylky göz öňünde tutulýan şuundur hasyly barada resmi çeşmelerde maglumat göze ilmeýär. Türkmenistanda şuundur hasylynyň büdjet işgärleriniň, eskerleriň, okuwçylaryň we köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozan raýatlaryň hasabyna ýygnalýandygy barada Azatlyk mundan ozalky ýyllarda hem ençeme gezek maglumat beripdi. Türkmenistan oba hojalyk puwdawynda mejburi zähmetden peýdalanmakda adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar tarapyndan ýygyderli tanqid edilýär. Ýöne hökümet resmileri bu tanqidlere açaçan jogap bermeýärler. Resmi habara görä şuundur hasyly ýurtda şeker we dürli gant önümlerini taýýarlayan ýeketäk kärhanada Mari şeker açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinde işlenip taýýarlanylýar. Ukrainanyň energiýa infrastrukturasy 28 noýabrda Orsiýetyň uly hüjümine sebäp boldy diýip Ukrain häkimiýetleri aýtdylar. Paýtaxt Kiýewde partlama sesleri eşdildi. Harkova, Odessa we beýleki 8 sebäpde gönüktirilen raketalaryň öňalyny. Energiýa puwdagy ýene-de bir gezek duşmanlaryň uly hüjümine sebäp boldy. Ukrainanyň tas ähli ýerine energiýa deskalaryna hüjüm edilýär diýip ýurdun energetika ministri Herman Halushenko sosial mediada aýtdy. Urlayan zarbalar Milli Elektrik Ulgamynyň operatory Ukrenergony elektrik togunyň berilmegini gassagly ýagdaýda kesmäge mejbur etdi diýip Halushenko sözüniň üstüne ýetirdi. Energiýa öpçünçüsi Detek 28 noýabrda Kiýew, Odessa, Dnipro we Donetsk sebitlerini adatdan naşar ýagdaýda elektrik togunyň kesilýänligini elan etdi. Bu hüjümler howanyň sowap Ukrainadaky temperaturasyň 0 derejesine çenli peselýän wagtyna gabat geldi. Birleşen Milletler Romasynyň ýokary derejeli resmisi Rozmary Dikarlo şu aýyň başynda Moskwanyň Ukrainanyň energiýa infrastrukturasyny nyşana almagynyň bu işi 3 ýyl töwerek öň başlanan uruşdan bäri iň agyr gyş edip biljekdigini öýdürdi. Bütün Ukraina boýunça raketa howpy sebäpli howa hüjümi duýduruşlary elan edildi diýip harbylar 28 noýabrda Telegramda paýlaşan habarlaryny aýtdylar. Harkowda häkimiýetler demirgazyk günnäger sebäpden Kiýew etrawyna 3 sarbanyň urulanyny habar berdiler. Lutsk şäherinde ýene partlama sesleri eşdildi diýip Ukrainanyň demirgazyk günnägeriniň şäheriň häkimi
Ihar Palishuk aýtdy. Pidalar ýa-da çekilen ziýan barada badawat habar berilmedi. Şu aralykda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski, Gorunmak ministri Rüstem Umerowyň 27-nji noýabrda Günorta Koreýada geçiren gepleşikleriniň Demirgal Koreýanyň güýçleriniň Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan urşuna gatnaşma bilen baglykda Ukrainanyň we Günorta Koreýanyň howpsuzlyk meselesinde hyzmatdaşlygy gönükdirlendigini aýtdy. Zelenski Umerowyň Seul'a öz tawsyry bilen Demirgal Koreýanyň urşa gatnaşmagynyň ähli taraplaryny we öz ýurtlarymyzy goramak we sewitlerimiziň howpsuzlygyny üpjün etmek üçin bilelikde edip biljek ähli zadymyzy ara alyp maslahatlaşmak üçin gidendigini aýtdy. Umerov bu radioň Seul'da Günorta Koreýanyň prezidenti Yoon Suk Yeol bilen howpsuzlyk we durnuklugy güýçlendirmek üçin bilelikde görülmeli çäreleri ara alyp maslahatlaşandygyny aýtdy. Umerov Günorta Koreýanyň gorunmak ministri we Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi bilen hem duşdy. Biz Ukraina bilen Koreýa Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlygy ösdürmek ýerurlygy baradaky delillerimiziň halklarymyz we sewitlerimiz üçin howpsuzlygyň görnetini güýçlenmegine alyp geljekdigini ynanýarsyp Umerov Telegramda aýtdy. Umerov Demirgal Koreýanyň eskerleriniň bu urşa gatnaşýanlygy we olaryň Ukrainadaky energiýa infrastrukturasyna edilýän hüjümlere işçen golluk berýänligi barada hem mesele gozganlygyny aýtdy. Demirgal Koreýanyň eskerleriniň Orsiýatyň alyp barýan urşuna gatnaşdyrylmagy Günorta Koreýa üçin çynlykay howp derediýär. Sebäbi olar bu urşda Seul üçin goşmaça howpsuzlyk kynçylyklaryny döredip biljek söwüş tejribesini toplaýar.